Kyrkynjy jelese, Jelseýi tefsir, terjime Kuranymyzda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Daşdan ýakyndan gelipdirsiňiz ki bir zat öwrenmeden çürin. Kurandan eşitmeden çürin. Pygambermizden eşitmeden çürin. Şu gelmeklik her kim gelipdir özünden çüri. Şu wagt men hemki gürrüň berip durun. Hälden bäri mutala edip, o tefsiri gözläp, o tefsiri gözläp, öwürläp-öwürläp gözläp, ýalňyş aýdamaýyn, dogry aýdaýyn. Bu-da kimden çürim? Özümden çürim. Ýagny şu dünýede hakykatyny gözleýäňde hiç kimiň hiç kime minnet goýar ýaly haly ýok. Eger dogry iman ýürekde bolsa, her kime her ýagşylyk et, her bir haýyr et, oturyp oýlansaň, kime kim muhtaç, sen muhtaç şoňa. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar diýýär Allah Tagala. Kuranda kelime nas gelse, ýani ynsanlara-da hitap, jynlara-da hitapda. Ýa eýýuhal insan, ynsana hitap. Ýa eýýuhan-nas, Diýip, ynsanlara-da hitap, jynlara-da hitap. Şol jynlar-da biz ýalak bölek-bölek iman getirmeli, dogruly-da. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, entumul fukara'u ilallah. Siziň hemmejäňiz garypsyňyz Allahdan ýaňa, Allahyň fazlyndan ýaňa. Biziň hemmejämiz garyp, hemmejämiz muhtaç. Onsoň her kim etýär özünden çürim. Oşy etmeklikde näme? Ýöne her kim özüni gerek bilip etmeli. Garyba sen sadaka berýärsiň. Haýsy bir gol ýukaň marahyň goluny tutýarsyň. Haýsy bir haýyr-hesenat etýärsiň. Haýsy bir adamyň Döwlet agaň ýanynda bir kynçylyga düşüpdir, işiniň öňüne düşýärsiň. Haýsy bir iş etýärsiň, kimden çyn etýärsiň? In ahsantum ahsantum li enfusikum. Eger gowulyk etseňiz, gowulyk etýäňiz, özüňiz üçin diýýär Hudaý Tagala. Onuň şu taýdan ýani amallarymyzda beter şy boda habardar bolmaly. Hudaý üçin etmeli. Şon köp bolýa, sen ýagşylyk etýärsiň, ertir ýamanlyk görýärsiň. Ýagşylyk edip ýamanlyk görseň, soram bir ýagşylyk etmeýän kyn. Ýagşylyga ýamanlyk, körüşege samanlyk gawy diýipdi türkmen ýagşylyk etmeýär. Ýagşylyga ýamanlyk, körüşege samanlyk gawy diýýär. Ýok, ýagşylyk et, sen ýagşylyk et-de, näme diýýär? Derýa gorkar diýýär-de. Balyk biler. Balyk bilmese-de, Halyk biler diýýär. Oň şu duýgy bizde bolsa, inşallah, onsoň biz ýagşylyk etmeden ýadamarys. Sogap etmeden ýadamarys. Adamlaryň geldi, gitdi, ondan-da ruhyýamyz, hä, türkmençesini aýtsak bolýar indi, ruhyýa türkmençe näme diýmeli? He? Harap bolmaýar ýaly. Ünsüň harap bolmaýar. Onsoň türkmenler bir zat bolsa näme diýýär bilýäňmi? Türkmen bolsa palany akla garyp diýýär-de. Palany nämä garyp? Akla garyp diýýär. Eger goýdy bir adam uçýan mejeripde uçup gezip. Derýaň aşagynda ýüzüp gezip. Ýok, ýok zatlary bejerip gezip. Haýsy bir iş etsin, ta zamany ki şol adam dini yslam taýdan Kurany, şerigaty dogry düşünmese, şerigatyň ýanynda şol akla garyp şol. Ýöne dogry düşüm ýok şol adamda, dogry duýgy ýok. Dogry duýgy bize geljek bolsa, hetmin üç zady düşünmekde alada etmeli ýöne. Hetmin üç zady alada etmeli. Bire, biz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah gawy düşünmeli. Şuny düşünmeklige alada etmeli. Näme diýipdir? Şu wagt aňyrdan bir däne kafir gelse, siz musulmanmy? Hawa. Men musulman boljak diýen, hawa. Şu kelemäni maňa düşündir diýse, şoňa düşündirer ýalak bizde duýgy bolmaly. Ikinjiden namaz okaýamyzda düşünip okaýmaly. Allah Tagala bilen gepleşip dur. Şu Allah iki şo göze görnenak, hemme ýerde şo bar, hemme zatdan habarly Rabbymyz şo, şo bilen gepleşýär, şoňa näme diýýänini düşünmeli. We bir-de Kurany düşünmekde alada etmeli. Şu üç zady biz düşünmekde alada edip şundan paýallygyňça aklyň goýlanýar, Duýgyň goýlanýar, adamçylygyň goý düzelýär we günbe-gün mala hem sen hem dünýe hem ahyretiň haýryny getirýärsiň. Emma şu üç zatdan sen duýgyň bolmasa, palany akla garyp diýýär. Musulman, şu gün hamana biri menden bir zat sorady-da. Elbetde soraň owal men size jogabyny aýdyp berdim ki, Ronaldo şu wagt hamana nagadar haýry iş etýär. Musulmanlaryň tarapyndan çykyp dur, Filistiniň tarapyndan çykyp dur. Görseň jamyny ýene bir zadyny bar ahym, külli şular haýsytan haýsytan edip dur, ýa hamana bilmeýän Edison bark bejeripdir, falan falan edipdir, we şolara Hudaý Taala sogap bermeýär diýýär-de. Men sen aklyň nirde diýdim oňa. Akla garyplyk şi. Kuran näme diýýär? Kuran şeý diýýär, sen etýän işiňde yhlasyň bolmasa, imanyň bar, Hudaý pygambar diýip dursuň. Allahu ekber-de diýip dursuň, namaz okyp durň özünde, Kuran okyp durň özünde, sadaka berip durň özünde, şeýdip duran imanly adamyň hemmesi Hudaý bilen pygamberiň aýdan işinde niýeti dogry bolmasa, Hudaý şoňa sogap berenak, Ronaldo sogap berjekmi näme? Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ertir kyýamatda elan boljak diýýär daga her kim her işi her kimden şim eden bolsa gitsin şondan sogabyny alsyn. Imanly adam musulman adam näme namaz okyp Pygamber Hudaý men salla ýurai fakat eşreke namaz okýanda göz üçin okysa Hudaýa şirk getiripdir diýýär. Sogap ýok. Men tasaddaka ýurai sadaka berende göz üçin ad üçin şöhret üçin fakat eşreke Hudaýa şirk getirdi diýýär. Ulakan günäkär şu diýipdir-de. We men sama ýöraýyp, arada tutýa ertden agşama, ýöne göz üçin, halka toba diýdirjek, fakat eşreke, Hudaýa şirk getiripdir diýýär. Wagty ikiden musulman bolup, Hudaýyň aýtýanyny edip dursuň, şu Hudaý saňa aýtýanyny etmeklikde-de niýetiň dogry däl, Hudaý şoňa sogap a dursun, saňa günä ýazýan bolsa, o Ronaldo ki imany ýok. Alla hidaýat etsin şony, ýöne äjip bir ynsanyýet taýdan gowy gylyk-häsiýetleri bar heý. Häki Halid bin Welid radyýallahu anh hakynda gelýär-de, Hezreti Halydyň dogany öňçä iman getirýär. Onsoň soňram, soň ahyrakda iman getirýär dagy. Onsoň şonda Pygamber Aleyhisselam şoňa bir zat ýazypdyr-da. Şu bir kep şony artyk düňter etýär. Ha, şu doganyna name ýazýar. Ha, şu berip goýberýär-de. Başyny Halyda ber diýip. Onsoň şonda diýýär-de ki, Halyt diýen adamdan men beter täjjüp etýän, şu wagta çenli yslamyň hakykatyny bilmese şu diýýär-de. Şeýle bir adamdan geň zat keçe yslamyň hakykatyny bilmesin diýýär-de. Şol mutäbir bolýar bilýäňmi? Soň iman getirýär. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, jübiňde pul azalýar, bir ýerde duran akş. Kemelip başlaýar, känelip başlaýar. Işleseň känelýär, işlemeseň azalýar. Garyn da şeýle. Bir ýerde duran akş. Mundan oklasaň ondan çykyp başlaýar, mundan oklasaň ondan çykan-da ýok özde. Onsoň şu suratda beden, ruhy, jismi taýdan-da şeýle-de. Werziş etseň gawilenýär, imany taýdan-da şeýle soň, ruhy taýdan-da şeýle, akyl taýdan-da şeýle biz öz üstümizde özümiz zähmet çekmeli. Içer maşgala biz zähmet çekmeli, ta şoň berekedine manahym biz türkmeniň manahym akly garyby bolmaýly din taýdan, iman taýdan inşallah taala. Indi dersimiz barygly Sure-i Bakaradan 168-nji aýatda. Geçenki jelsede towhidiň gürrüňi geçdi. Ýaňky öňki jelsede Allah tebarek we taala imanly adamda hemme zatdan beter imanly Allah Taalanyň bolýar diýdi. O nagadarlama Hudaý bilen bendelerini deňedik edip ýerde diýdi. Yzyndan gomrah eden adamlar bilen gomrah bolan adamlaň ertir kyýamat gün bojak dawasy boldy. Bir-birinden bizar boljaklar. Bu tada palan, palan, palan diýip nagadar adamlaň yzyna düşýär, ahundan, şäherdardan, bagyşdardan, patyşadan her kim bolsun. Itteberra'ellezine tubi'u diýip durýar Hudaý Taala. Ulamalar diýmepdir fakat. Taby bolunan adamlar başlyklar bizar boljak. Kimden? Minellezine tebeu özüne taby bolan adamlardan diýýär. Bu tada menafeýi şahsy derekli, mal derekli, mülk derekli, dogan-gardaşlyk derekli, taýfasy derekli, haýsy bir zat derekli şoň yzyna düşüpdirler, hak bolsun, nahak bolsun, täsip edip şoň yzyna düşüp gelipdirler. Emma ertir kyýamat gün o tada Weraul azab, azaplar lowurdap duran jähenneme bolýarlar, we takattaat bihumul esbab, bu arada sebäpler bar dany. Haýsy bir zady şoňa şon çatmaklyga sebäp bolupdyr, hemmesi gat boljak, onam şo tada ulakam bir yrsyk boljagy belli boldy. We yzyndan nä, olar näme diýýär, we kallen tebeň, olar iki şol ulamalaryň yzyna çykypdyr, gümrah ulamalaryň ýa gümrah patyşalaryň ýa gümrah wezirleriň ýa gümrah şuralaryň ýa gümrah fermandarlaryň fark etmeýär. Şolaryň yzyna düşen adamlar ertir kyýamat gün näme diýip aýtjaklar diýýär, hawa, aýtjaklar ki, hawa şeýle şeýle, wah biz-de eger barahym öwrülip bir dünýä bir barsak-da, lew enne lena kerreten, Şe öwrülip dünýä barylsak-da, feneteberra'u minhum kema teberra'u minne. Biz-de sizden bizar bolardyk diýip aýtýarlar. Häki başlykly bize golaýlamaň, biz sizden bizar diýşiňiz ýalak, eger öwrüläp dünýä barsak biz-de sizden bizar bolardyk diýip aýtýarlar. Emma otada Wa ma hum biharijin minen nar ökünipdirler-de. Allah Taala näme diýýär? Bular jähennemden çykmaýarlar diýýär. Ökünse ökünipdir. Olaň otada ökünmekligi adama hiç bir peýda berjek däl. Indi yzky aýatda Allah tebarek we taala Rabbim üstada halal iýmekligi tabşyrypdyr. Towhidiň jaýyna geldiň. Hakkany ulamanyň yzyna düşdüň indi. Başardygyňa görä şerigatda Hudaý diýip ýärsiň, ýöne üstada iňki möhüm zat näme? Logmaň halal bolmaly. Logmaň halal bolmasa, ybadatyň kabul bolmaýar. Ybadatyň kabul bolmaýar. Hudaýtalak muhabbet ýüzüňde döremeýär. Logmaňa beter habardar bolmak isle. Ýa eýýuhan-nas kulu mimma fil ardy halalan taýýiba we la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan innehu lekum aduwwun mubin. Sebebi nuzulynyň hakynda şu aýaty Hudaý tebaraka näme üçin indiripdir diýýär. Bu taýda 103-nji aýat sure Maidede Allah tebarek we taala şol Pygamber Hudaýyň wagtynda kafirleň, muşrikleň bir etýän işleri barmyşdyk. Öz akyllaryny, öz pikirlerini bir zatlary halal-haram etýärlemişdikler. Mä ja'alallahu min bahira we la saibe we la wasila we la ham diýip Hudaý Taala aýdyp goýupdyr. Welakinnellezine keferu bular özlerinden bir zat etýärler. Näme? Düýe, porum-porum düýe bar şolaryň aralarynda. Şu her hamany bilmeýän bogaz bolsa palan, muny hiç kim münmeli däl, muny palan etmeli däl. Porum-porum düýeleriň üstüne özleri höküm ýöritipdirler-de. Öz ýanyndan özleri şony münmeli däl edipdirler, tüýdüni sagmaly däl edipdirler, etini iýmeli däl edipdirler, palan etmeli. Özlerinden bir şerigat döredipdirler-de. Küle şony iýmeli däl edipdirler, haram edip goýupdyrlar öz ýanlaryndan özleri. Onam Allah teberek we taala şu taýda näme diýýär? Ki siziň hakyňyz ýok. Bulara Hudaý halal eden zatlary, halal eden zatlaryny siz iýmekligiňiz gerek. Şeýtanyň ugruna düşüp-de, Hudaý Taaladan öwe düşüp-de, şerigatda ýok zady bar edip, bar zady ýok edip, hökmi üýtgetmekligiňiz dogry däl diýipdir. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, kulu, iýiň, nämeden? Mimma fil ardy halalan taýýiba, ýerdäki zatlary ki bar Hudaý Taala ýaradypdyr, Halalen taýýibe, arassa, pakize, halal iýiň diýipdir. Ýagny haram iýmeli däl. Halaldan iýmeli. Ondan soňra, Ve la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan, şeýtanyň gadamlarynyň yzyna düşme. Innehu bişek şo şeýtan lekum siz üçin aduwwun mubin, köre belli duşman diýýär. Kulu mimma fil ardy halalen taýýibe, halal iýiň, arassa iýiň diýipdir-de. Ve la tettebi'u hutuwati şeýtanyň gadamly gadam hutu hutuwa diýerler şeýle gadam atýaňa şeýle. Şu iki gadamyň adyna hutuwa diýerler. Şu şeýtanyň adymlarynyň yzyna düşme diýip aýtdyr. Şeýtanyň adymy näme bolýar? Şeýtanyň adyny biljek bolsaň ýa gürrüň başynda aýtdym-a, akly garyplykdan çykmaly, ýogam bilmeýäň. Ylmyň ýok, bilimiň ýok, şu taýda şeýtanyň şu aýtýanmy ýa şerigatyň aýdanlygyny bilmeýärsiň. Azyndan az soramaklygy-da bilmeýärsiň, bileňok şu dogrumyka diýip dursuň. Ve la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan. Şu şeýtanyň gadam ardan ýerine, aýak basan ýerine, ters goýan ýerine biz hem aýak goýmaly däldir. O näme diýip? Innehu lekum aduwwun mubin. Köre belli duşman diýýär şeýtan. Nähili köre belli duşmanyň? Şoň Hudaý Teala Kuranda açyklap aýdypdyr halal, haramy. Pygamberimiz-de açyklap aýdypdyr halal, haramy. Leýluha kenehariha men size bir ýol getirdim diýýär pygamberimiz. Şuň gijesi gündiz ýalak diýipdir. Size ýagtyja bellije gürrüň şu diýipdir-de. Şu ýagty bir halal belli zat, haram belli zat. Şu ýagtylygyň içinde ýene-de biz şoň şeýtanlygyny aňlamaýas. Näme üçin? Çünki ortada elm ýok. Agahi ýok, bilýäňmi? Şoň hakynda dogry düşüm bolmadygy derekli biz şony aňlamyzok. Onsoň şeýtanyň bar ahym, şeýtan näme etýär? Innema ýa'murukum bis-su'i wal-fahşa we an tekulu alallahi ma la ta'lemun. Şeýtanyň etýän işi. Innema ýa'murukum bis-su. Şeýtan sizi günä çagyrýar diýýär. Ýa'murukum emr etýär diýip aýtdygy näme? Weswese etýär sizi diýýär. Näme? Günäkärçilige diýýär. Wal-fahşa zina diýýär. Başga näme etýär? Ve an tekulu alallahi ma la ta'lemun. Bilmeýän zadyňyzy ýalandan Hudaý aýtdy diýmekligi size alada etýär diýýär. Üç zat etýär diýýär. Ýa'murukum bis-su, weswese etýär günäkärçilige. Haýsy bir günäkärçilik bolsun. Näme bir weswese etýär hadysda gelýär. Her adamyň ýanynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, perişde bar diýýär. We her adamyň ýanynda-da bir däne kafir şeýtan bar diýýär, jynlardan. Onda ýa Resulallah seňkide barmy diýipdirler. Seň-de kafir jynyň barmy? Seň-de ýanyňda şeýtan barmy? Onda meňkide bar, ýöne meňki musulman boldy diýipdir. Pygamberden gaýrylaryňky musulman boldy diýen gürrüň ýok. Her kimiň ýanynda perişde bar, ol başga 360 perişdeden başga, Kiraman kätibinden başga mahsus bir perişdeler şu ýani adama gawyny ýüregiňe salýar. Sen täçjüde turuzmaklyga, tur namaz oky diýýär, sadaka ber diýýär, Kuran oky diýýär. Seň ýüregiňe gawy-gawy zatlar salýar. Şu ýüregiňe gawy zat gelende şony Alladan bilip, şoň ugruna düşmeklik gerek. Ol o tarapdan şeýtan näme diýýänki? Şeýtan ýüregiňe telekäni salýar. Ýa'murukum bis-su weswese edýär telekeçilige. Otyrsyň hot-hot ýüregiňde teleke zatly döreýär şol. Söýmeýän zatlaň bar-da. Bolsa namaz okyp otyrsyň. Kuran okyp otyrsyň. Ýok, ýok teleke zatlar ýadyňa düşýär. Şoň ýekeje ýoly näme? Şonda Hudaýa sygynmaly. Rabbi a'uzu bike ýa Rabbi men saňa sygynýan min hemezati şeýatin şeýtanlaryň wesweselerinden we a'uzu bike Rabbi ýa Rabbi saňa sygynýan eý ýahzurun şolaryň maňa hazyr bolmaklygyndan Allahümme inni ej'aluke fi nuhrim ýa Rabbi men seni şolaryň öňünde goýýan we a'uzu bike min şururihim ýa Rabbi şolaryň şerlerinden men saňa sygynýan şu Hudaýa sygynsaň şu hot-hot güm bolup gitýändir ýa. Käs wesweseler bar el çekenak adamda. Hudaý sygynýan ýene gelýär. Hudaý sygynýan ýene gelýär. O kimiň dawasy? O nebsiň dawasy. Şeýtan bilen nebsiň weswesesi şu parhy şu diýýär-de. Şeýtan weswese edende Hudaýa sygyndyňmy, gürüm-jürüm gitýär şu. Aýrylýar seň ýüregiňden. Emma nebs zol aýdyp dur, zol aýdyp dur saňa, el çekenak ýene. Oňa-da näme etmeli? Şo şerigatyň aýdanyna görä, oňa-da boýnuny eňmeklik gerek edýär. Halasaň-da şi, halamasaň-da şi. Innema ýe'murukum bis-su, bişek şeýtan, ýe'murukum bis-su, innema diýeni fakat işçi diýip aýtdyk-da. Şondan başga işi ýok ýagny. Ýe'murukum bis-su, sizi diýýär, magsyýete çagyrýar, magsyýete weswese etýär diýýär. Ondan soňram näme? Wel-fahşa, Hudaý saňa günah kebirä garşy seni dawat berýär. O bir etýän işi näme? We en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Ýalandan aýtmaklygyňyzy weswese etýär ki, alallahi Allahdan ýaňa ma la ta'lemun bilmeýän zadyňyzy, bilmeýän zadyň haý Hudaý şeý diýipdir, pygamber şeý diýipdir diýip, şu bilmeýän zadyň hakynda saňa fetwa berdirmeklige, millete duýgy berdirmeklige kim alada etýärdi? Şeýtan alada etýärdi. Onda şu taýdan bar ahym, ýene şo ýüregiňde weswesäni aňlamaklyk gerekdir. Şu wagt sen maňa şu eliň-de, men şo don geýipdim bolýar. Men şoň gyzýan, şo bedeniň aňlaýar şony. Ýelesende etiň aňlaýar şony. Ýa? Ýelesende etiň aňlaýar. Gyzgyny aňlaýaň, sowugy aňlaýaň, ajyganyň aňlaýaň, doýanyň aňlaýaň, derdiňi aňlaýaň-da, weswesäni biz aňlamaly. Sen ony haçan aňlaýaň? Tagwaň bereketine bolýan zat şu. Indi günälerden göwräni çekseň, halal iýseň, bedgatlardan gaçsak, şu aýaty Kuran ýadyma düşmändir şu wagt. Aýaty Kuran ýadyma düşmändir. Hudaý teberek we taala Yec'al lehu nura, şoň ýüreginde nur goýjak diýip dur. Aňlaýaň hot bu hot. Şu Kümüşdepe bilen dostumyz bardy. Otam ol özi täryp etýär, Şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly şu zatlary iýmän ýerdim diýýär-de. Aý, bir tarap iýip göreýin-le şuny diýdim diýýär. Täçjüt menden galmaýar diýýär otam. Oham diýýär, nahar oň öýünde, şam oň öýünde, nahar oň öýünde, şam oň öýünde diýýär. Aslynda namaz okaýasym gelenagam diýýär. Täçjüd-ä dursun diýýär, şu namaz okajagym, namaz okaýasym gelenak diýýär-de. Oň aňladym näme bolduka jaňda görsem diýýär, şol iýmeklikden bolupdyr şo diýýär-de. Onda şu taýdan gaty iýýän zadyňa habardar bolmak gerek. We birden näme şta şeýtan näme etýär bilmeýän zadyň Hudaý senden söz berjek bolýar. Senden şo zamanda mehaniklikden sorasa, mühendislikden sorasa, dükderçilikden sorasa biri bilmeýän zadyňy aýtsaň bu boldy bir hata şaýt bir tarapy bar ahyr bir ýalňyşlygy-da okladyň. Ýalňyşy-da okladyň bilmeýän kelläňe geldi şeýlemika diýýäň hany. Öz ylmyňa görä şyjremka diýýäň-da. Ýalňyşda çykypdyr-aý dost bagyşla diýýärsiň. Emma bu tada halal-harama gezek galanda bilmeseň bilemak diýmeli. Şoň bu tada näme? Wa en tekulu alallahi Allatagala şeý diýip aýtýar diýýäň-da. Ma la ta'lemun bilmeýän zadyňy. Oň näme bolýar? Hudaýtagala ýalan maglan adam bolýar. Şerigat ugurda her bir zat soralýar maňa bilemak. Bilseň, aýt, bilmeseň, bilemok. Ulamany görüp aýtmaly, ussatdan eşidip aýtmaly, garaşyla-da ussatlardan eşidip aýtmaly ýa okyp aýtmaly. Aga, biz, biziň gören zadymyz şu, eşiden zadymyz şu diýmeli. Bizden şu şeýtanyň gatam basan ýeri bar-da. Şeýtan saňa öz aýtjak kebini aýtdyrtýar. Ýa, şerigatyň tersine sen kep etjek bolýar. Şerigatyň tersine kep etjek bolýar. Nagadaly bolýar, şo dawaly bolýar ortada. Nämeden üçin bilýäňmi? Şu seň dost bolup durup gezeniň şerigata ters gepleýär. Kimiň weswesesi? Şeýtanyň weswesesi. Ata ogluň arasynda bolýan zat, är heleýiň arasynda bolýan zat, dost dostuň arasynda bolýan zat, şu aňyrdan ýüregiňe bir zat gelende, ha şo aýtjak bolup durmaly, çepe sag gel, sen şu şerigata ters gepläp dursuň, aradaky muhabbeti döwýärsiň, ertir gün bar, ýürekde bolsaň jaýyna gelmekligi gaty kyn bolýar. Innema ýa'murukum bis-su'i bidir mundan özge zädir ýene fakat şu şeýtan ýa'murukum waswasa etýär sizi bis-su'i ma'syýete günäkärçilige wal-fahşa'i günah kebire zynaga we en tekulu alallahi ma la ta'lemun sizi waswasa etýärkä aýtmaklyga Allah Tagalaga bilmeýän zadyňyzy bilmez ýerden size fetwa berdirjek bolýar. Hatda ahun molla bolsaň mana bilemak diýmek höwre gyn. Hatda millet ynam etse gyn. Falan tagsyr diýip dur-da. Hat-da bir zady hemme zady bilip bataňak-da. Ýa bir zat okyp dursuň, görseň ýalňyş aýdyp dursuň. Ýalňyşaňdan soňam, Baljan, men ýalňyşdym, beýlemiş diýmese beter gyn ýaly. Allah Tagala bir has bir towfygy gerek ýaly. Indi yzdaky gürrüň bir umum ylymsyz adamlaň derdi şi. O-da näme? Gel, Hudaý şeý diýipdir, pygamber şeý diýipdir diýip aýdaňda, näme diýýärler? Şu ötelden-geçelden ýoly bilen bolmaly diýip aýtýarlar diýip. Wa iza qila lahum her wagtyky şol müşriklere, kafirlere aýdylanda näme diýilýär? Ittebi'u tabygy boluň, näme? Ma anzalallah Kuranyň inderen, Allahdan inderenine, şerigatdan tabygy bol diýip aýdylanda, inänekem Kuran, inänekem hadys, Şerigata taby bol diýip aýdylanda olar näme diýýär? Galu aýtdylar diýýär, bel nettebi'u ma elfeýna aleýhi äbäena belki biz taby bolýas ol bir zady ki biz tapdyk atalarymyz diýýär-de. Şu ötenleň geçenleň ýoly bar. Baba Kuran şeý diýýär, şerigat şeý diýýär, din şeý diýýär diýeňde olar näme diýýärler? Bel nettebi'u ma elfeýna aleýhi äbäena belki biz taby bolýas ma elfeýna ol bir zady ki tapdyk Aleýhi şondan ýaňa äbäni ötenleň geçenleriniň ýoly diýip aýdýarlar. Şu kimiň aýtýan kebi bilýäň, şu kafirleň aýtýan kebi ki, şu gün gynansa-da musulman da bolsa şu kebi aýtyp gelipýär bilýäň. Aý şu gadymky ýolda bolar. Hop gadymky ýol haçan bolar kitaba görä bolsa bolar. Gadymky ýol haçan bolar şerigata görä bolsa bolar-da. Allatagala şondan irad alypdyr. Näme diýip özi? Ylymsyz adamlaryň yzyna düşmeklik. Haý şu ötenleň geçenleň ýola kitap bilen jur gelýämi gelmeýämi? Allatagala näme diýýär özi? Awalaw kana abauhum egerçi ki şolaryň atalary la ýaqilune şeýa bir zady aňlanakla düşünmeselede we la hum ýehtedun dogry ýola hidaýatda bolmasa-da ýene şolaryň yzyna düşerin diýýär-de. Şu Ymam Azam rahmetullahi aleýh ymamlar zatlar-da ötenleň geçenlerimiz-de biz olaryň yzyna näme düşýäs? Şon olar la ýaqilune şeýa bir zady aňlamaýan ne? Ve la ýehtedun, hedaýetde dä adamlar dä, hedaýetdäki adamlar. Pes hedaýetdäki adamlaryň yzyna düşmeklik dä, mundan bir hiç irat ýok ýani. Üstady Mowlana Mufti Şefi rahmetullahi aleýh-de şu Enwarul Kuranda şuňsyny bäh açýar. Ki üstady şu Kuranyň şu aýtşyna görä diýýär, nagada adamlar diýýär, şu aýatdan diýýär, küllen taglid etmekligi diýýär, näme ötelden geçelden yzyna düşmeklik Hudaý Tagala şolar ýazgarypdyr. Hany, ötelden geçellemi diýip dursaň, Kuran baka, sünnet baka. Ne ötelden geçellemi diýip aýtýarsyňyz, Ymam Azam diýip aýtýarsyňyz. Falan diýip aýtýarsyňyz. Allah Tagala şoň yzyny aýtdyr-da. Aýatyň başyny okypdyr, indi yzyny okaýanok. Awalaw kana abauhum la yaqiluna şeý'a. Olaň atalary zatdan la yaquluna şeý'amişdik, aňlamaýarlarmyşdyklar. Ylymlary ýokmuşdyk, bilimleri ýokmuşdyk. Wa la yehtedun hedaýete dälmişdik diýdi. Olam bilen hem Garny Sywymyň alymyndan Allama Kurtubi rahmetullahi aleyh teallaka kawmun bi hadihil aýe fi zemmi taklid diýýär-de. Nagadar adamlar diýýär. Şu aýaty Kuran bilen diýýär. Ho, 300-nji ýyllardan tefsir. Şo zamanda-da şuňa meňzeş gepler barmyş diýýär. Ha, 300-nji ýyldan ýazylan tefsir. 1100 ýyl oturýar. Teallaka kawmun bi hadihil aýe fi zemmi taklid. Nagadar adamlar diýýär, şu aýaty Kurandan Gelýän eken kafirler müşrikler biz ötenleň geçeniň yzyna düşýäs diýip aýtýarlar gerekli şunlar zemmi taklid o fukahalaryň müşrikleriň taklid etmekligi diýe ýokuş görüpdi şony aýyplaýarlar diýe we hada fil batyli sahihun dogry aýtýarlar diýe ötenleň geçenlerimiz diýe batyl ýolda bolsa diýe-de Onuň hakynda dogry aýtýar, ony taklid etmeliler diýýär. Emma taklidu fil hak, hakyň hakynda taklid etmeklik Ymam Azam bar, fukahalar bar, mujtehidler bar, ähli ylym bar, munuň hakynda fe aslun min usulid din diýipdir. Bu diniň öz bir usulyndan bir gerekli zat. We ismetun min isemil muslimin diýýär. Bu musulmanlaryň gorymaklygyndan soň bir ullakan gorag şu diýýär. Nämeden çünki bir adam iki aňlap başarmaýar, şondan başga näme ýoly bar oň diýýär-de, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, Sen şu günki mana hem Kuran sünnetden göňde zat barmy? Kuran sünnetden göňde zat ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne ki Kuran sünnetden sen istinbat etjek bolsaň, Kuranyň özünden 27 däne ylym gerek. Bir däne hadysdan bir zat höküm çykarjak bolsaň 160 dan eýläk şert bar diýýär. Şony Türkmensährada, Iranda-da hiç kim ýok şu zatlary bilsin. Belli-belli ulamalaň işi bi. Şo geçenlerde barmyş diýip ýazypdyrlar arka-arka. Şu zamanda-da mujtehit ýok dä ummatda. Olar mujtehidi fil mezhep ýöne. Mujtehidi mutlak bolsa Ymam Azamyň ornuna, ýerinde otursyn. O jüre mujtehit ýok şu wagt ýa. Olar ýaly bolup başarmaýarlar. Bärdäkiler şu ymamlaň yzyna düşmeli. Honşada Allah Taala näme diýdi? La ýaqilune şeý'a. Ötenleň geçenler ikisiniň arasy zady aňlanaklar. Wela hum ýehdi hidaýetde dä diýýär. Hop indi wede nälekem. Ama Allah onuty hawa o o palan tagsyr o pada palan tagsyr o da palan tagsyr palança tagsyr oty. Hawa şuň haýsy bir zady aňlaýanlygyny bilmeli. Näce bilmesini? Hidaýetdemi hidaýetde däli näce bilmeli şuň? Bulaňky näce bilmeli? Sadaja görüň şo erja bermeli alyk. Ymam Adamyň mezhebine jur gelýämi? Akydasy jur gelýämi? Alyp gelýäni jur gelýämi? Şoňa jur gelse göze sürme, şoňa jur gelmese gardaş, şi zady aňlamaýan weleňki sellesi bolsun. Bilýäňmi? Wela ýehtedun hidaýetde däl şi, weleňki ady ahun bolsun diýen. Düşünip bilýäňmi aýtýan zadymy? Düşünip bilýänämi? Şo jüre bilýäňmi? Hudaý Taala näme diýýär? Awelew kana abauhum şonuň ötenleň geçenleri la ýaqilune şeýa. Zady aňlanaklar diýýär. Wela ýehtedun hidaýetde däl şo diýipdir. Hidaýatda bolmadyk adamlar indi çykarsyňmy? Şuň kunda haýsy bir labasda sofy bolsun, ha, karyçylyk bolsun, mollaçylyk bolsun, ahunçylyk bolsun, din diýanat haýsy bir at bilen öe gelipdir, şoň bir zat aňlaýanlygyny, aňlamaýanlygyny we şuň hidaýatlydygyny ýa däldigini biljek bolsaň, ýekeje ýol näme? Şu dört mezhebiň düzgüninden çykmaly däl we şu dört mezhebiň birine birine taby bolmaly. Şoňa düzgün dogry gelse, şu ýol dogry ýol. Şoň pygamberimiz gol çekipdir, imza edipdir. Näme diýipdir? Ki, eger hadys ýadyma düşse, Iňki haýrul kuruna karni diýýär-de. Diýanata gerek galsa, tagwa gerek galsa, imana gerek galsa, dogrulyga gerek galsa, meň garnym diýipdir. Tummellezine ýelunehum ondan soň soňrakylar diýip diýýär. Tummellezine ýelunehum ondan soň soňrakylar 300 ýyl bar bolsa 300 ýyl, şu 300 ýyla pygamber gol çekipdir. Ki şu arada-da ýok-ýok fyrkalar döräpdir-a, hawaryç döräpdir, mujesseme döräpdir. Mutezile döräpdir. Emma ähli sünnet bolup şo adam bir ýol alyp gaýtdyrlar däl dört mezhep bolup, dört mezhepde ştady döräpdir özleride. Her gaýta bir ýeriň ymamy şu pygamber haýrul kurunyň adamsy. Ymam Eşeri rahimehullah haýrul kurunyň adamsy. Şu akydy ähli sünnet bolup şondan bärik gaýdypdyr. Eger şola gomrah bolsa hidaýetde kim bolmaly onda heý. Ummat ýüzden 95 bäşi Eşeri Maturidi. Bular täzeden bäri bäri hem düýäň yzyndan gaçan ýarak dörediler-ä şeýdämi? A ol olar nirediler ahyry? Şol gomrah edenler bilen gomrah bolanlaň, yzyna düşülen başlyklar bilen yzyna düşenleň ertir kyýamat gün etjek dawasyny aýtdy, bilýäňmi? Içleriniň ýanjygyny aýtdy. Şu günki günde biz ertir kyýamat gün şu hasrata mubtala bolmajak bolsak, şu yzyna düşýän adamlarymyz la ýakilune şeýa bolamasyn. Bir zat aňlaýarmy, aňlanakmy? Hedaýetdemi, hedaýetde däldigini biljek bolsak näme? Açyk gürrüňi nälekem, bar sora, mezhepde şunyň barmy diý. Getir maňa delil ýazyp ber diý-de. Supraň başyna eliňi galdyryp doga etýäň, hawa, barmy? Mezhepde barmy? Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, mezhepde barmy? Şoňa meňzeş bar ahim, Mowlud hany, mezhepde barmy? Gabryň başyna baryp gamak goýun öldürmeklik mezhepde barmy? Jynazdan soram eliňi galdyryp doga etýärsiň, mezhepde barmy? Zenanaň ýüzüni açyk gezseň bolýar diýip aýtýarsyň, mezhepde barmy? Ha, haýsy bir zat bolsun-da, haýsy bir zat bolsun, sora, mezhepde barmy? Mezhepde mufta bihi kawl bar, şol elekden geçirilen keple bar-da. Mezhepde her bir ýazylan zada henefi mezhep diýilýän däl-de. Henefi mezhep diýýän fakt Ymam Azamyň kebzedi. Ymam Azam öz zähmeti çekipdir, şol şägirtleri zähmet çekipdir. Şu elekden geçirip, geçirip, geçirip bir zat ummata däl beripdirler, bilýäňmi? Şoňa henefi mezhep diýýär. Hop bar indi aýatyň yzyna. Wa iza qila lahum her wagty ki şo kafirlere aýdylsa ittebi'u taby boluň ma anzalallah Allanyň indiren şerigatyna ki şoňa Kuran diýerler, hadys diýerler. Olar näme diýerler? Kalu aýtdylar bel nettebi'u biz taby bolýas. Mä elfeýnä ol wagt o zady gibi tapdyk, aleýhi şondan ýaňa, äbäenä ötelleň-öçellemidi, Allatagala şada şolary aýyplapdyr, irad alýar. Ewelew kâne âbâuhum eger çenliki şolaryň ötelleri-geçenleri lâ ýakilûne şeý'a bir zady aňlamaýan-da bolsa, we lâ ýehtedûn dogry ýol bilmeýän-de bolsa, ýene şolaryň ýüzüne düşjek söz diýipdir Hudaýtagala. Bu bir gaty bir ýalňyş zat. Yzyndan Hop sen ine aýtýaň diýýäň şu ötelleň içindemi diýip durda-da. Näme ötelleň içindemi diýip. Hudaý taala näme diýse kafirlere bir mysal beripdir. Kafirleň mesaly Hudaý Taala eýni heýwan ýalyk diýipdir. Heýwan, şo heýwan bolsa häýt diýip ýaňdan bir şeýtýär ha. Ýagny şaýat bir tek bomuna taýak degse dolansyn. Bu kafirler Hudaý Taala ker, kör, lal diýipdir. Hakykaty görmeýär diýipdir. Aýtdyň aýtmadyň diýip sen diýip. Meselul-lezine keferu kemeselil-lezi ýen'iku bima la ýesme'u illa du'a'an we nida'a summun bukmun umýun fehum la ýa'kilun. Iki form tefsir edipdirler. We meselul-lezine keferu kafirleň mesaly. Kemeselil-lezi ýen'iku eýni bir malyň mesaly diýipdir-de. Biz gygyrýar. Bima la ýesmeu eşdenak näme illa dua sen gygyrgyňy eşdýär, sesiňi eşdýär diýýär-de. Düşünenak ýagny. Summun olar ker, bukmun lal, umýun kör, fehum la ýakilun aňlamaýarlar diýýär. Aňlamaýarlar. O käbir adamlar bar bilýäňmi? Mana beýle sefere gitýärsiň. Aýtýan ýaly gapdalyndan ne geçýär bilýäňmi? Eger-eger Seň aýtýaňyň aňlanak başga bir hawada gezip adamda bar Hudaý saklasyn. Ýa bolsaň tarap kafyrdyr ýa bolsaň ady musulman dininden bizar bilýäňmi Hudaý tebarek taala küllen göz gulak burunlaryny bar ýagman baglapdyr menä Hudaý saklasyn indi eşden akly düşünen akly ýaly. Yzyndaky aýatda Kuranyň hemmesi bir möhüm zat ýöne şu tada bir möhüm zat bar şeý Hudaý taala ýa eýýuhellezine ämenu diýip aýdypdyr Eý iman getiren adamlar diýip aýdan zadyny pygamberler-de şony aýdypdyr. Ýöne gürrüň näme şonda halal iýmek hakynda. Ýa eýýuhar rasul eý pygamberler diýip. Kulu minat taýýibat iýiň diýýär nämeden? Halaldan iýiň diýipdir. Wa'malu saliha o hem şerigata amal ediň diýýär. Ameli salyh diýen şe näme gelipdir? Kulu minat taýýibat. Halal iýiň diýýär Hudaý Taala. Ýene bolsa pygamberler Hudaý tebaraka näme diýýär? Ýa eýýuhar rasul kulu minat taýýibati wa'malu salihat. Arassa iýiň, halal iýiň, ameli salyh ediň diýýär. Imanly adamlarda şeýle hitap şi, Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler, zenanalar, kulu min taýýibati ma razaknakum size ryzk edip beren zadymyzdan iýiň, min taýýibati ma arassasyndan, halalyndan, ol bir zady size ryzk berdik. Weşkuru lillahi Allaha şükrediň in kuntum Iýýahu ta'budun, eger has şu Allany ybadat etýän bolsaňyz, şu Allaha şükrediň diýipdir. Onuň üçin sada umumy bir hadys getirýärler fukahalar, müfessirler. O-da diýýär, pygamberler Hudaý Tagala beý diýipdir diýýär. Pygamberleriň hadysy bar. Pygamberimiz näme diýýär? Hudaý Tagala diýýär, pygamberler aýdan zadyny imanly adamlar aýdypdyr diýýär-de. Onuň üçin bir hadys getirýär, bir adam bar, safara gidip diýýär. Safarda doga kabul bolýar. Safara gidip diýýär, eşşaas saçlary çaşygly, Agyr bir üstaşyr gum dolupdyr. Ös-weýran, zähmete düşügli sefere barýar. Onsoň şonda Ýa Rabbi, Ýa Rabbi, Ýa Rabbi diýip doga etýär diýýär. Pygamberimiz Ennä ýustejabu lehu, näme üçin doga kabul bolmaz diýýär. Näme üçin doga kabul edilmez, näme etdi meger? Iýeni haram, içeni haram, geýeni haram. Onuň şu taýda wagt ekeniň halal iýmeseň, halal içmeseň, halal geýmeseň, Hudaý tebarek we taala biziň ybadatlarymyzy kabul etmeýär. Şoňa beter habardar bolmaly. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren alam adamlar kulu min taýýibati ma razaknakum kulu iýiň min taýýibati ma ol bir zatdan iýiň ki size halal etdik razaknakum size ryzk berdik Min taýýibati ma razaknakum halaldan iýiň, ol size ryzk berdik. Weşkuru lillahi haşa Allah Tagalaga, Allah Tagalaga şükrediň. In kuntum iyyahu ta'budun eger siz bolýan bolsaňyz haşa Allany ybadat etýän. Allah Tagala has ybadat etmek diýmek kimiň hasasy? Din yslamyň hasasy. Olar Hudaýa ybadat etýärlermişdik, ýöne buta da ybadat etýärlermişdik. Diňe Hudaýa ybadat etmeklik nirde bar? Yslamda bar. Ne Isany ybadat edilýär, ne Uzeýre ybadat edilýär, ne perişdäni ybadat edilýär, ne welini ybadat edilýär. Hiç bir ybadatda Hudaýa şerik getirilmeýär, diňe Hudaýa ybadat edilýär. Eger Hudaýa tarap biz ybadat şükür etjek bolsak, has ybadat etjek bolsak näme etmeli? Halaldan iýmeklik gerek. Müfti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi üstada bir mekdep getirýär. Sahabadan nagyl edipdir. Sehl ibn Abdullah razyýallahu anhu sahaba. Näme diýýär? Nejat tapmaklyk diýýär, üç zada bagly diýipdir-de. Nejat tapjak bolsaň, üç zada bagly. Bir, awwal halal iýmek diýipdir. Ikilenjiden, Allah Tagalanyň aýdanlaryny ýerine ýetirmek. Fark etmeýär-de, towhide ýagyn, sünnete amal, şirkden gaçmak, kofrdan gaçmak, Allah Tagalanyň hemme aýdanyny amal etmek. Üçünji näme? Ittiba Resul diýipdir. Pygambaryň sünnetine taby bolmak. Şu üç zatda nejat bar. Ohm din dogry Kuranymda Sure-i Nisa 42-nji aýaty okaýaňda ertir kyýamat güni iki jamaat ah çekjekler. Ýere girip gömülsek da diýip aýtjaklar diýýär-de. Biri kafirler, bir-de pygambere ters duranlar. Ýewme izin şu gün diýýär Hudaý Tagala. Şol kyýamat gününiň gürrüňi. Ýewme izin şul gün ýeweddul-lezine keferu Olar ýeke kafir bolupdyr, olar gawy görjekler, ýagny ýürekden şony islejekler. Wa asawur-rasul pygambere ters duranlar bar. Lew tusawwa bihimul ard eger ýer şolara bara hem sap edilse-de. Ýagny ýeriň aşagyna gömülse diýip aýtýan kebri. Wa la ýektumunallaha hadisa Allahdan hiç zat basyryp başarmazlar diýýän. Ýöne göze Hudaý tebarek we taala Kuranda pygamberiň ittibany nägadar tabşyrypdyr bilýäňmi? Onsoň şu taýda öz zindigimizde şu sünnetler sünnet bir mustahap bar-da. Mustahap etmeýän günäsi ýok. Ýöne mustahap edende Hudaýa beter ýakynlamaklyk bar. Näme diýip? Etseň adam etmeseň etmeli sen dawtelek-de etýäň-de. Bilýäňmi? O beter sogap kän bolýar. Dogry hokmy etmeseň günäsi ýok. Mustahap diýen mustahap diýen mustahap ýeňil tutmaly zat däl-de. Dogry mustahap etmeseň günäsi ýok. Emma etseň näme Hudaýa beter ýakynlamaklyk bar. Haýsy mustahap bolsun, bärki sünnetler bar, salamlar, zatlar, şu sünnete mutabyk her bir zatda şu tertibe görä bolmaly. Sünnete mutabyk bolmasa bar, sen sadakany kabul bolmaýar. Sadakany kabul bolmaýar. Düýn öňňin, öten agşam bir ýerde, öňki agşam diýen bolsa bir ýerde. Oňa aýy 40 ýyl soraýar. Aňyrda bir ahun aga malym bar, ygtyýarym bar, halan jem berjek diýýär-de. Ýalňyş da şo. Sen men oňa diýdim, sen la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmän sen şikep aýtýaň diýdim. Sen namaz okaýanda düşünmän okaýansoň şikep aýtýaň diýdim. Sen Kuran okaýanda düşünmänsoň şikep aýtýaň diýdim. Malym bar, ygtyýarym bar, malyň bar, ygtyýaryň ýok. Malyň bar, ygtyýaryň ýok ýöne. Malyňy dogry ýere harç etmeli, halal ýere harç etmeli ýöne. Sen ileriki eliň gowşup dur, ýa şeker oturyp alypdyr, o nähli ýalla raha etjek, o nätdi terk etjek kim ýalla, men ýepjir, her kim saňa ters bolsa ýalla. Ýa-da her kim saňa ters bolsa, indi seniň habibiňe-de ters bolsa diýip aýtdyk-da. Mis şondan bizar, pygambere ters haýsy bir zatdan mana göwräňi çekmeklik gerek. Ýogsam marahyň Hudaý Tagala kabul etmeýär. Indiki aýatda, ony inşallah indiki jelsä goýaýyn, beter uzaklaşdyrmaýyn. Allah Tagala ştada haram bolan zatlardan dört zat aýdypdyr-da. Innema harrama aleýkumul meýte. Maslyk haram, ölen ölüpdir-da. We dem, damak gan haram. We lahmel hinzir. Doňuzyň eti diýipdir-da. Doňuzdan fagşan gyljagazlary bar, gyljagazlary. Şu gylyny ham dokymana ijaza beripdirler. Ýogsa şu duruş haram. We ma uhille bihi li gaýrillah. Allahdan gaýry at çekilýän mal diýipdir ki, biziň aramyzda gynasak beter eken. Dogruja Kuranda şu zatlar haram diýip gelýär bilýäň. Hanefi mezhep mümkin boldugyndan Kurana amal etýär-de. Biziň mezhebimiz bar, beter gaýym mezhep. Şuny ýöne Hudaý Taala suralla hemin töri oturan zady ýok-a. Şu Hudaý Taalaň ýany Hanefi mezhep bir gawulygyň eýesi bolanlygy derekli. Şunda din-diýanat, Kurana, şerigata beter gaýym duranlygy derekli, Hudaý Tagalaň ýanynda makbul bolanlygy derekli ummatda şu beter köpelipdir da şu. Nagat patyşalar geçipdir, Hanefi mezhebe amal edip bilýäňmi? Şunda bir gawulykla bar. Olakan gawulygy näme? Bir gawulygy şu Ymam Azam rahimehullaň mezhebinde asyl başardygyndan Kurany delil getirýär. Hadys bar. Kuran, Kurany delil getirýär. Hama şu Şafii mezhepde näme bar bilýäňmi? Eliň gany, eliň gany her her okaýan namaz okaýan boldy. O bir sahaba da namaz okyp durka ok degipdir, onda namaz okyp durupdyr diýýär-de. Şu hadysdan delil tutunýarlar. Emma Hanefi mezhebi näme diýýär? Kuranda diýýär, Hudaý Taala we demil mesfuh akan gan haram diýipdir diýýär-de. Akan gan. Siňek öldürýäň, çybyn öldürýäň, akan ýok-da haram däl. Akan gan haram diýipdir Hudaý Taala, haram bilen kylym namaz bolmaýar diýýär. Hanefi mezhep şeýle bir gaýym ýaly. Mümkin boldugyndan näme etýär? Şol Kurana amal etýär. Ýa arada bir klip gördüm men. Sen namaza Allahu Ekber diýip başlapdyrsyň diýýär, hawa, o taýda ymam tekbir aýdyp başlapdyr namaz jamaata diýýär. Näme diýýär, sen her bir ýagdaýda bolsaň diýýär, pozup gitmeli diýýär-de. Hanefi mezhep beý diýmeýär. Hanefi mezhep näme diýýär? Bir rekede eňilmedik bolsaň, iki tarapyňa salam ber-de gidä diýýär. Bir rekede eňilen bolsaň, ikilenji rekedi okyp onsoň git diýýär. Näme üçin Kuranda Allah Tagala diýipdir, Ve la tubtilu a'malakum diýýär Hudaý Tagala. Amallaryňyzy batyl etmäň diýýär-de. Pygamberiň özi bir reketden namaz bolmaýar diýipdir. Emma bir reketi okylan sen amalyňy batyl etmeli däl. Ikilenji reketi goşarkanam, aňyrda dört reket bolsa, salam bererkaň gidibermeli diýipdir. Hanefi mezhebiň gaýymlygy şo. Her bir zatda mümkin boldugyndan. Şony Kurandan delil tapýarlar. Ondan biz barýarkam şol ýaňky Usul Şaşy diýip bir kitap bar. Ustad Ustadymyz Muhammet ahun bardy. Bäş dosy, onuň şu diýen salamymyzda şun Şafi mezhebiň ýazan zady usulyna olaň ýazan zady. Ondan barýarkam oňa Hanefi mezhep bolup jogap berýärler-de, haşiýesinden zadyndan. Şun şeýle gözläp dur, olar bir zat getirdi hany. Ýa-da indi muňa näme diýerka diýýän. Dogruja hadysdan getirýär-de. Görseň bir bilen aýlap bir ýerden bir zat getirýärler. Men hem gülüp otyryn oturan ýerde. Onda ussat Amanly Molaman düşünmedi diýýär. Ýok ussat men şoňa düşündim. Şu Şehenefi mezhebiň işi delil getirseň gülkim tutar-da. Bu aslynda mundan bolsa şony 100 tarap okyp çykypdyrsyň ha. Şoň sen arka geçip gidip duran aslynda hiç aňlan zadyň ýok. Şolar Hudaý sen şeýle bir ylym beripdir şu biziň ol okallarymyza. Kibar ahim bir entek bolsa Kuranyň Bir bir kelemesinden bir zadyndan bir ulakan hökümler çykaryp şu suratynda ummata tälim beripdir. Ondan doga edeliň Allah tebarek taala soňumyz iman etsin. Felestiniň hakyna doga edeliň bolýar. Oturýaň turýaň elinden gelýän iş ýok ýa. Oturýaň turýaň elinden gelýän iş ýok. Näme etmeli? Hesap bolanok. Beter bir kyn ýagdaý. Ýöne inşallah umyt bar Hudaý taala ak güne çykarsyn diýip. Şu wada başyna kök edip durdy. Şu wagt adamda zemini uruş bolsa, hawa, başyna kökep durdy şu wagt. Fakat namart depeden goýýar-da, bilýäňmi? Ýöne ejip bir şola millet ýumrukýalak oglany gömülip ýatyr, üstünden gum aýryp durlar, kelemäni aýtýar. Dört däne oglan ýeriň aşagyna giripdir. Ýa Alla diýip gygyrýar onda-da. Ässil arasyny öwülýän çagyrýan-a ýok. Eşitýäňmi? Aralaryny öwülýän çagyrýan ýok gardaş. Şol bir Alla diýip durlar-ha. Ýöne wagon ýük göterip durlar-da. Ýük göterip durlar. Kim Türkmenistanda syny geldi, Belüçistanda syny geldi, o tagany ot geldi. Iman ştada belli etdi. Türkmenistanda syny geldi, uçýan aňry bäberen ýük düşürmäne geldi, kömek diýip uçýan gaçyp gidipdir gardaş. Gyýyk, çyýyk, minus, otobus. Maňa ber-de maňa ber. Maňa ber-de maňa ber. Baba, açlykdan çykan-a. Belüçistana syny geldi. Olar duş eýip çykýar diýse. Kimiň terbiýesi? Olar balamyň terbiýesi. Olaryň üstüne ot ýagypdy. Olar nähili terbiýe beripdi bilýäňmi? Ondan duzly ýaly. Hiç haýsy-da Hamasdan irad alanak bilýäňmi? Inşallah Hudaý ta başyny dik etsin. Hudaý ta doga edýän. Esselamu aleýkum we rahmetullahi.